Kimler rahat tapdı bu dünyaya gelip, kim geçti han bolup, kim däli bolup, bir ýandan bolup, bir ýandan ölüp, köpölüp adylyp durmuş bu dünya. Allah yaratmandyr munna ölmedi. Usta yasamandyr biwat bolmady. Kimlere söýdürüp gadyr bilmedi. Işk oduny ýakyp ýörmüş bu dünya. Kimleri dürýasy pozdy ýydyny, kime düşman etdi oğul gyýdyny, kimlere kas edip çokup gözüni, kimlere ganatyn bermiş bu dünya. Hakyň buyruguna ederler minnet, kimlere farz boldy, kimlere sünnet. Kim üçin dogdokdur, kim üçin cennet. Her kimi bir hili görmüş bu dünya. Niçe peygamber geçti, niçe pir geçti. Hedret alı adlı beyik şiir geçti. Aşık geçti, mağşuk geçti, yar geçti. Mevlütü dolany tirmiş bu dünya. Oylan ansan, sen kim? Otur pikir et, seher turda haky ýatlap zikir et. Hak Allah'nın edenine şükür et, sana da torunu kurmuş bu dünya.